Ýaz oglanlar gyzlar ýazyň suraja Tama Predators gelýär diýip. Ay Allah Birje benim pek- şekilime bakın profilinde biabırçı diye. Bu ne şekildi koymuşsan? Özümü görürüm Milab öz gözünü özüm sen Aşgabat özün agam agajan saňa gerekmi Aşgabat saňa gerekmi haýsyňyza gerek? Sazlaýyn ikiňizden biriňize. Ay Aşgabada tak tagam gyz goýmadylar. Agajan agam saňa sazla aý senem aý bular bar hemmesi menden geç. Agam 60 puan iki gaty. Agam ýat. Sag bol agam. Bular kadar olabilmedi. Salam ullaka. Ýigrimi bir. E, kaç yaşındasın? Yine İdmine bir senin. kilo. İdmine ismin ne senin? Manana. Ne? Manana. Ciddi misin yoksa dalga mı geçiyorsun? Ama 5 sekund 2 katı 2 katı. Bolly bolly am köp zat atma köp zat atma. O a a bu kim? O Never Siri teşekkür ederim. Sag bol agam. Agajan minnetdar agam agam. Bu hediye atan agajan. Agacan'a selam söyle benden. Bekle geliyorum. Agajan agam salam aýtýar saňa. Ey, elimden bir zat çakdym hat zaýbal boldum şu elim gaşan. Garganypdyr öýdýän düýn Surajyň sakalyny aýyrdym 200 sapar oturdyp durdum ha garganypdyr öýdýän maňa. E Suraja aýdyň da gelýär bir el. Bir, kaç boýun kaç senin? 1.89. Bir Hep dalga geçiyorum. Ben sana ciddi ciddi konuşuyorum burada. Bir abim var diyorum. Senden hoşlanmış diyorum. Çok zengin şey şey diyorum. Sen futbolcu dedin. Yok ben gerçekte sporcuyum tamam mı? Tamam bir boyunu görebilir miyim senin bir boydan? Boyum 1.76. Tamam bir boydan kendini gösterebilir misin? Yok ayağa kalkamam şu an. 1.76 mısın cidden? He. Olamaz mı? Ne oldu lan? Çok iyi be. 1.76 boy nedir bir kızda? Bir gülsene bayram. Oo Hasan emmi, Hasan agam, agajan, Hasan, a a. Hemmäňiz oturyň häzir mundan soň suraja gitýäs o neme. Birje PK oýnajagyň bilen. Hasan agam birje PK oýnajakdyr beýleki bilen. Bu bu tak hiç zat atmaň. Sen Özbek misin? Ben mi? Türkmenistanlıyım. Türk ne öz, Özbeğe mi benziyorum? Hmm. Senkil senkil işim öyle. Senkil senkil der misin bir defa? O, e, abim geldi. Senkil senkil der misin bir defa? Anlamını Sen kimsin? bilmiyorum. İsmi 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 ne anlam? Senkil senkil ismi. İsmi öyle mi? Evet. He. Niye sen hep bana ya- yanlış mı? Ben şaka yapıyor muymuş gibi geliyorum sana. Senkil senkil ne lan? Senkil senkil. Dünyanın en güzel şeyidir o. Tamam mı? Hadi yarın görüşürüz. Kendine dikkat et. Öptüm. O Çok zaman güzelsin. sana senkil senkil. Ýapyk däl ýaň 10 mun saňa garaşdym Mergen gül nirde diýip. Indi garaşaý 3 4 PK harasat bilen bir aýdym aýdaýly ondan soň neme geler. Ýer al ýöne. Ikinji telefonym ýokdur saňa jaň eder ýaly. Kim doň men doňýan men doňýanmy şu wagt harasat. Espiter. Ýo ýo ýo. Bolýa. Iki gaty agam indi jezaly däldir Aşgabat. Şu wagt açdyk agam bularda utulsak utulyp geçeýli. Daşoguzlar gelýär. Geleli düýnem düýn aldyk düýn efiri görensiň. Bilemok gördüň bol. Sankillet diýä bolýa gelýän şundan soň. 2 PK edeýin 2 3 PK. Agam olar güýçli. Bular barmaklap utulsak bulardan utulyp gideýli şolary alsak boldy. Erbet jezalar berýärler. Meni masgara etjek bolýarlar agam gaýrat et arkamda dur Aşgabat. Agam. Bäş gül oglanlar bäş gül. Joşgun alyp çykdy do. Ana Suraj ine bärde otyrlar şu wagtdan agam. Gara Suraj spasiba. Far o, Faruk. Karoç Faruk tutdum seň adyň. Ine seret agam efirleme seretýänle hemmesi meni takip etýä köçede gezip ýokam gorkup gezýän yzym zadym gözläp gezýän yzymda gezip ýörlermika diýip. Kän öýden çykyp bilemok efir açsam efirlemde hemmesi. Agam kömek et hossar çyk. Üç dört günläp bizi kül etdiler. Iki gaty. Aşgabat. Biraz sen biraz poddeşka häzir seň bilen neme Faruk. Iniň bilen ýaşan wagtym jetonyň azalsyn biraz. Suraç, Suraç ýaz ýürek goý. Ýürek Suraç däl bu diýip bilýän. Jig, karaş bratogy da araý adyny bilemok. Faruk dämi seň adyň brat? Faruk ýaz ýürek goý. Biraz atyşdyr agam padarkaň nämäň bolsa at şu wagt harasatdan utulmalyň. Farhat, e, Farhat, Farhat, izwini, izwini, bratan, ya izwini, izwini, pažalsta, ya lüblю tebya. Farhat, gaýrat et, men garşyma atma. Suraç utulsyn, dört Häzir günläp seniň utdy bizi. PK-ň bar, güýçli PK-ň Şol bar biz häzir. utaly, düýnem biz utduk. Indi şu günem men utaýyn. Uje o, üç gün ol utdy, bir gün biz utduk. Gaýrat et, ýene iki gün algym bar ondan. Boss ýaz ýürek. Boss, lüblю tebya. Aý bile. Begenip gitdim. Näme diýýäň Arasat? Seň güýçli oýnuň barmy häzir? A o bir iş şola üçin men oturyp oturyp ýadadym o. Bir düýn tutdum zordan. Utup bolanok o. 50 sany bolup gelýärler. Sen näme? Sen jezalydyr bul oýun. Ýa bul oýun nä mundan soňky oýun sen arkaýyn oýnaber şu taýda. Men ýöräberer mundan soňky diýdiga. Ýo mundan soňky jezaly, jezaly. Maloý, maloý gördüňmi düýn? E maloýny e algym aslamdan diýip ýör-alo. Ýop twoýu mat. Ahuýe ştol bolýan zatlardan aýdyp bolanok. E menden haçan jezaly alyp haçan meni ýeňipdir maloý menden algysy bolar ýaly. Aýdaý özüň. Aýdaý özüň diýip. Şu wagt saňa diş atany bilýän däl. Gawarysaň. Ýo täze jala sekiz taý. Neme? E sen действительно ýöne aýdaý özüň bilen bir rep çykarsaň a rekord bolarsyňyz a ýa. Gowy gowy sapar gowumy? Aý sögýär-a görýäň-a. Aý samsyk da ulalybam bolmadyk a ol. Näme sögýär aýbaba. Aý ulalybam bolmady o Aşgabadyň eline bermeli türk ugratmaly. Aşgabadyň eline berse ussat bir iş. Taşyr ol edi. Diýdirermikä olam Aşgabat diýen ýürek goý diýdirermikä? Aşgabat abi. Dost sen güýçli oýnuň bar dälmi? A? Güýçli oýnuň bar dälmi? Awa gel ýok oýna gel sen jeza bir ellik toplaýyn men. Aşakdan balet etjek dost adam ýok. Hudaý kessin on bir adam emma beýtmesen how. Aý sen how häzir sen jezaly oýna hä men saňa biraz söweýin aý neýlek zat diýsem onda saňa gelip poddeşka Dost seret-de şu jezasyz ine jezasyz şu beýtmesen aý dost aşakdan balet edeýin aý men. Bolýa seret seret bolýa seret jeza näl jeza diýsene. Mysal üçin, kim utýar-a, ondan soň bir PK boýunça, mysal üçin, sen, men seni utdum-a, sen bir, bir PK boýunça men saňa näme izdiwaç desem, sen gürlemek bolanok. Ýo sögüp, ejeme zadyňa zadyňa ýetmeýän, ýo sögmek, on ýaly. Ýöne tipa prikol düşýän, zat etýän, gürlemänçik oturmaly, ýöne hiç hili ýagdaýda gürlemek bolanok. Bolýar. Gel. Indi şu wagt şoňa degişlim. Gel, seret. Kim yz öňde bolsa, mysal üçin men öňe geçýän, sen yzda şu wagt men seň üstüňde izdiwas etmen. Doňduňmy birini efir uratýam, näme muňa utjak bolup. E, men üýtgeşik adam ýok. Diňe bar barmaklar. Espiter. Men doňýan we o doňýan. Kim doňýan? Men doňamak däm şu wagt. Men doňamak şu wagt. O doň otyr ha. O doň. Espiter. Barmaklaň barmaklaň birine efir ugradyp otyryn, jaň edip otyryn, bir zat edip otyryn, bir uçjak bolup. O repa!